Atam men gamlanan görenne. Ey oğlum. Bir dünya sana kuyruq tutturmaz. O sen ölenin ağlanın bilen emişi olmaz. Çarx pelek çarxını şol aylarda ötür. Bir dünyanın ağına arasına düşünüp yaşamak her kime başartmaya. Kısmatına kail olup yaşa derdi bakır. Havva. Ata dünyası oğlu günözlük deyip yöne yaraytmanırlar. Yine de atam hemişe henglenirdi. Bu sehra aydım naydardı. Olaydım men ağımda. Sehra aydım. Assalamu alaykum ata. Wa alaykum assalam. Aşır geldin mi? Gelenlerin gidiversek näde? Aşırcan? Näme beýle gyssan ýa? Belki çay içeriz bir käse. Yo ata eglenmäli. Ýol doktor Batmamyň ha gün gydyp başlar. Gullaga da ala dediýändir. Yer bolýa. Aho, aşırcan. Näme beýle gyssan ýa? Ýoşrak surakry. Bugün mallarçylyk toplumuna teleýelimden habarçylar geljek. Ana şo ýerde de sizilen söhbetleşip gurunajak bolýarlar. Gullaga şon sizden haýyş etdi. Kullu men gepläp bilmeýän bilýär ahry. Biz bir ýumşaglan ataga. Gullaga aýdanna. Ya aşırcan, men bir mal bakýan ýaýmasam başga näme diýip? Gürläp bilmänirsiň olun gowdala. Gullaga sizi gürletjek üçin ho. Geçen gidegem gürledim bolýar. O bir şor gow boldy diýe ho. Aşyrjan bu zatlar gürläp görmeseň kyn ho. Hormatly prezidentimiň tagallalary bilen bazar gatnaşyklary ähli urlar boýunça telefeçilik ötürmek arkaly ykdysadyýetin netijelerini ýoklatmagy. Ýurdumynyň eňi ýaş buğda bolan telefeçilik urumyny ötürmäge, kämilleşdirmäge mühim orun berilýär. Sebäbi bu buğdagyň bolmajaý ötürmegi önüm öndürüşünün düýüplü ýokarlanmagyna, haritlaň hiliniň gowlanmagyna netijede bolsa, ýurdumyzda bazar bolçylygynyň döremegine getirýär. Berekella gyýdym. İşle beriň. Gullaga salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Atagany getirendir. Çağıraýynmy? Yok, ödüm barjak. Bolýa. Gullaga biz beýleki bölümlere de barsak bolýarmy? Arkaýyn bar beriň. Diýmek biz gaýdam zok, ýeni işleýär. Bor işler. Eşdiňizmi teleýelimden adamlar getirdiler bilen Şunu sagym şowy bolýar. O şunu alatyra köpüýt berdi. Bedireler gurallanlar. Dur. Berkalagan görmedinmi? Ben ol şäher alyp gitmeli. Sen ýagdy diýdiler. Berkala Çakalga tarap gitdimi? Bolýa ýöreber. Öleme kulli, ul hojalyň bar. Sawgalatı. Hojalyk uludur. İşem ýetikmiň. Dogrusy aty seni göreýin diýip çağırdym. Maslahat bar. Aýdy ber kulli, dinleýän. Men muny saňa öňürätden diýin diýip. Benim aty bütün ömrüňi mal ýerine geçiren adam. Her bir adam senden görelýär. Senem meni ýaly näme? Şular ýaly ulu hojalyga çaýdan bolmaýarmy? Oğluň bar, agtygyň bar. Diýişde men saňa kömek ederin aty. Kulli. Sen tuğuleme oğlunun mağanın taşına. Men oğlum olsa şehirde işliye. Ötkärinem gowarýa. Aýan soň meniň o sen işiň taşlady owa geldi bilmen ahry. Dogrudur aty. Dogru düşünýär. Bor boldy. Ýolagçy ýoly ýaxşy diýipdirler. Iýberen loň üçinem köp sawal. Ýöne men diýendim bardy goýlun unaty. Aşyr alamaýdar seni. Sawal, otur. Bolýar. Toýda görüşeli. Habarlaşyp duralım. Sawal.
Bolya sağ oturun. Sağ oturun. Sağ ol. Selamun aleyküm mulla. Aleykümselam. Oğlan oynağı der, çopanın oyna değil yani. Ular näme? Ularlar örmediler. Her bir yere çıkıp gittiler. Biz olsa şu çopan tayağımız bilen entegem şu türüyümüydün. Oğlu olan altın tabaktan aşçer deyiptirler. Hanolar, nerede? Aho berkeli. Sen bir değiren mellel ahri. Tuğulümü körpaktığın yanında ahri. Vah, ben körpağıtığım yanımdalı. Yönemin beylik sağlamının yanında olmağını isteyenle. Olun ova gelip yaşamakları için ulu tağalla ediyen. Berkel ağa, muňa da şükür edin. 12 ýaşdan köpsi şäherde bolmany gowurýarlar. Körpäňi şähere gidip şo ýerde galy şonda näme derdiňiz? Ağzından hayret. Ondan ne ödün gidip şehirde yaşayan o? Men owada bolmany gowurýan Berkel ağa. Gelinime owany gowurýar. Häzir garrenetine seredýär. Gelinine mi ovan kütüye diýsene. Ay, aşır ketçe. Sen oldu ayalyň diýeni bilen mol versene. Yok berkeli. Akıllı maşgala bolsa enesine de sereder. Yollaşına da. Şonni sen atağı. Berkel ağa, tuğulemesiz köplük ahirin. Anha agtyklaň baryn taşyny işerseňiz, ana şonu öýüň gohama artar. Berkel ağa şondan soň näçeňiz bilmän oturardyňyz. Size de bir ýaşda asuda durmuş gerekdir. Ana habardan agtyklaň bar ata diýip gyrşyp gelerler welin. Nire awrunjaňyzy bilmersiňiz. Şonda näme dersiňiz? Goşdan oba gaýdyp bilmänirsiňiz. Bay oğlan guruldu. Nämen sen bilen adamlar bilmeýändir öýdämmi? Sen owdu gurulmän otur. Sen kullar bilen ähil gurulşmeliğini öwrenmäňsin. Kullar gurulänne lal bolup oturarlar. Ştaýda gülürýär, näme ba? Men sen şu boluşuňy ataňa da duýdurar. Berkel ağa gerek däl. Inni gurule diýseňiň gurulemen. Ay berkeli. O halmagalyňa ýetip kol. İşimizde sen hemişe paýhasly. Gahar gadamyň elmide ama ýanynda. Onu yol bile bolsunlar. Sürücü diýeniň bir ýoly bile bolmaly bol. Bakır, sen häzir meň bilen çykmaly bolsaň. Çıkmalı olsa çıkayır. Hadi gel ayağa gel la. Bakır, sen näme gamryn? Kakam gelecek deyip gelmedi. Meňe kakam geldi, meňem kakam geldi. Sizin kakamız gelýär, men kubata her gedek gelmeýär. Batır, çıkmaly wagtyň bol. Alo. Ha, Cemal bardyňmy? Bolya bor. Aydar. İşe geldim. Bolya. Häzir yerimde boljak. Kim ol? Berdi. Alo. Ho, berde men geley. Sen düň hatawatlary taýýarlygyn ma? Bolya. Alo. Cemal, ýarşy başladymy? Wagt ýetişemok da. Hawa başlady. Sen bir gelle, men maslahata gyssanýany bilýäňe. Meňe görmäne ýüregime dene gosaňa garaşýar. Bilýäňmi näme? Menim şu maslahaty gatnaşmaly etdiler. Ona Batyrjan näme der? Gelýän çak oňa sereder ýaly adam tapmaly bolýar. Nazar, bolmasa bika daýda bile gürleşäýinmi? Wagt bilmedim ne. Barda da etmeli. Galan zatlar barda öýe baran soň gürleşer. Bolya Cemal. Salam. Salam Selvat taýyna. Nazar, geli 5-nji ýanyna gysaly gelmeň soraya. Hanoň ýanyna ýaňy mihmanlary bada. Mihmanlar gittiler ýöne geli 5-nji makala serediň diýdi. Bolya.
Alın, okan tanışın. Batın boljak yarışa taýarlyk görmeli. Şunu bilip goýun. Yarışlarda turgönler görelleri çykyş etmeli. Bu işin jogapkärligine düşünmeli. Turgönler bilen özüňiz guruluşun. Geljek yarışlara taýin bolsunlar. Bolýa, bo. Men aýdanym bilen bolun. Aman men ýanyma gel. Batyr, sen näme üçin garşylaşyň urgularyny geçirýäň? Näme üçin goranmadyň? Aylagy, men gorannym. Ýok, goranmadyň. Bu ýeň senki bolmaly. Düşünýäňmi? Senki bolmaly. Näme boldy saňa? Salam eýlik. Salam, gelin ane. Geliňiz gowy boldy. Geçin, oturuň. Batyr, şunçadan zähmetimizi puja çykardyň. Näme boldy? Onu Batyryň öýünden soraýyn. O men ynammy öýdemedi. Näme bolýandan bilip bilemok. Öýe baransaň ogluňyz bilen gürleşiň. Entek öňümizde ýene-de ýaşly bar. Bize bolsa Batyryň näme üçin ýaşly öýüni ýitirýänini bilmegimiz gerek. Aylagy, siz çagyrýarlar. Häzir bardym. Meni başla. Näme boldy oglum? İştadım bolan ogaçy. Onda näme üçin tälim üçin senden näme gile bolýar? Ne bileyin bilmedim de. Dur oglum, nire barýan? Batyrjan oglum, näme bolýar saňa? Ece, kakam näme üçin gelmeýär? Oň iş çykdy oglum. Hemişe şey diye, kakam men çyksym görmäge de gelmeýär. İşinden oşata hökman gelir oglum. Ece, men hakykatan gaşdaşym meňilýärdim. Kakama gahar etip beňildim. Sen kakan ýagdaýyna düşünmeli oglum. Ol işinden oşa bilenýärler. Ýoksa hey sen çykyşyň görmäne gelmedimi? Cemal, eýgilik mi näme boldy? Sen näme gelmedin? Özüň geljek diýdiňe. Saňa garaşdym. Bilýän oglum, men hemmesinden habarym bar. Yarışda ýeňiliniňem bilýän. Oň üçin müzdirip durmak näme gerek? Innikiňde ýeňersiň. Ana oglum, An bolňan wagt ýok, Cemal. Durmala. Gyssan alyň. Ýör hany. Batyr, gel oglum aşağı düş. Gelliyen. Batyr, oglum. Betesen endi. Oyunçu utulanyny bilse ýaxşy. Yarışda ýeňildim diýip, beýdip ejidläp bolmada. Nadar? Ay Nadar. Bolun düşünäýin aşak. Häzir bir kedaýda geler howlukmaly. Futbol oýunyňa başlady. Gel oglum görsen. Öýdemiň. Salam bir kedaýda. Älik salam. Gelin, Cemaljan, geçin. otursun Şu sağ garaşy otyrdyk datydy. Wagtynda geleýdiň. Wagt gellikle weli. Cemaljan meni bağışla. O wagt mel bolluk. Toy Bu işe tutjaklar. eyleme. Sen bolmasaň bolmaz diýip durlar da. Siz bar berin. Bar berin. Hawa bidan bar ýat häzir. Bay bo oglum. Bu boluşuňa bolmaýar sen. Ýür düşel aşak. Ejen garaşyp dur. Seni görmän hiç ýaňa gitjek däldiýe. Her tapar şey diýen emmelen kakala gelýär. Diňe men kakam gelmeýär. Bilýän oglum. İşim çykdy, dogry düşün. Ýöne inniki de kökman bararyn bolýarmy? Hani öýkelem oglum. Inniki tapar ökman bararyn bolýarmy? Inna tağı geldik. Tanrı alkasın. Dövletin arsın. Sağ olun atağa, gerek bolsam jaňa daýyn. Köp sağ ol. Nadar. Batyrjan bir kedaýda alyp gal bilmedi. Bolmasa özüm galaýynna. Ýokla, ondan ömür gurulmamy. Men häzir jaňa adam taparyn. Atam geldi. Ata geldinmi? Ay men goç oglum. Batyrjan. Gowum ho. Kaka salam aleikum. Wa aleykum salam. Saglyk oglum? O kaka, saglyk. Gel geç kaka. Hay Batyrjan. Ýör hani futbol görýärmi? Ha, saglyk mı gyýdym? Sagaman otyrsun olmy. Gowum çagalar. Ata, kakam bilen ejem birek gitjek diýerler. Men goýman adam tapan oklar. Ha, gar ýagdy. Wa aleykum salam. Saglyk mı? Barar niýen? Barar niýdimi? Eýgilik mi kaka? Eýgilikdirle. Gar ýagdy gelmeseň bolanok diýip jaň edýär. Be,
Oğlum, näme bir yer gidip barýaňyzmy? Howa kaka. Cemal kimit iş tapar bilen gitmeli bolduk. 2 saatdan uçurumuz. Öde bir hil bolduk kaka. Huy, gitmeli olsa gidivermeli olur oğlum. İştir de. Batırcanına aladık netme. Häzir bir kase çay içsem, şäherlik işim var. Şonu bitirip oba yörejek. Batırcanım näme ýanymyla alyp gidiverin. Bolmaýarmy? Bolýa kaka. Onda biz gidivereli. Bolýa. Sağ oturun. Bolýa, sağ amanlar. Sağlıkta görüşelim. Bolýa, ýaş sağ olun. Ovada görüşürüz. Ha, Batırcan. Hawa oğlum. Häzir bir kase çay içip şähere gidersin. Ata men onu eşim çalsaýyn. Ha? Hay, özüm gowulýansyň oğlum. Bar çalsaň çalsaýyn. Hey. Ha? Batırcan, gelýänmi? Tügeleme. Aşşabada tanar ýaly bolmandyr. Howa ýaşy. Tuwalym aşşabat özgörýär. Onu ýeketizler. Hemmeler aýdy. Hani otur oğlum. Kaka! Häzir barýan? Kaka, aydan bolsaň garşylardım. Duýdansy geläýipsiň ha? Duýdansy gelip begendiräň idimde. Özüm habar tutaýmasam Kakaň ýatdan çykardyň howy. Ýokla kaka. Seni ýatdan çykaryp bolmy. Ýöne işken, ýetişip bolanok. Okumy üstünlükli tamamladım. İşimde de awray gazanasym gelýär. Men yer asty suwlary, neft gazy, gaty magdalary gözleýän, geologiýa bilen meşgul bolýan, işim gaty gyzykly kaka. Dogrymy aýtsam, öýüme de mihman. Häzirem iş tapary bilen Balkan welaýatyna barýan. Salam aleikum. Wa aleikum. Salam. Habar gowmy? Howa gowy, tuweleme. Kakaňmy? Howa kakam. Näme daşyna dursaň? İçeri girelingde. Ýür kaka, belki içine gireriz. Ýok oğlum, häzir idimden ulo gelýär. Bolýar. Howluk mazra. Han sen gelibäri. Ýaýly wallahi kaka. Sen ägelliň, menem gidip barýan. Hani sen owa dolanmajakmy? Tuwleme mahallymyz köpelýär oğlum. Olary eýe gerek. Kaka men owa barman. Maňa mal gerekde. Men çopon bolasym gelenok kaka. Onsoň ikimiz bu barada öňgürleşdik ahyry. Maňa da dogry düşün. Onu hemçin ýokman çopon. Owa da başga işler kän ahyry oğlum. Men owa baryp ýaşasym gelenok. Onsoň men diýenmezseňe senin mallaň satdy aýyr. Munça mal saňa näme gerek? Inniden soň mal saklamak saňa daňsat düşmez. Hey oğlum. O da atlar maňa başartmanmy kadýar. Men bütün ömrüm malyň ýüzüne geçirdim oğlum.
Oň ýaly bolsa 5 tane mal gapyňda hurşluk üçin saklaýarlar. Galan näme gerek kaka? Özüňe serede bir gysym bolup galypsyň. Din jarş merkezlerine git, saglyňa seret. Any bolup beset. Nämeler diýip oturýarsyň o? Bu mallar atamdan bize galan miras. Biz olar dargytmaly, köpeltmeli oglum, köpeltmeli. Kim üçin köpeltjek kaka? Maňa mal gerek däl. Sen şu datlary düşünmeň gerek kaka. Allah Taala maňa ýene bir ogul beräýmeli eken. Kaka, meňem ýüregim daşdan dä. Maňa da bu zatlar ýeňil düşenok. Men sen marada hem işide pikir edýän. Sen ýaňda bolup bilmeýänme de gynanýan. Yer bolýa. Ejem pahir bolan bolsa, any dur. Ejem pahir bolan bolsa, maňa düşünür diýjek bolýar. Menem saňa düşünür oglum. Gows kaka öýgül. Biz bilen ýaşa. Men saňa seredeýin, gözümiň üstüne ornunma. Men başga saňa näme diýjegimi bilemok. Yer bolýa. Men saňa ýük bolman. Kaka aýdýanyň näme? Bölme meni. Uzatlarım näme? Diýmedigim bolsun. Men özgünümi özüm görürüm oglum. Tuğuleme. Gelin tagayda uç. Gatı gow taýýarlyk görüpsiňiz. Berekella oglanlar, berekella aýlar. Garly, sady gow işläpsiň. Häzir ara kesmedeliň, soň dowam edýär. Sen sorap gelipdirler. Ha, şeýlemi. Onda ara kesmedeliň. Men o togmat baray. Mene mädir barýan. Batyrjan, Owaty, çalma oglum. boraty. Gel bärik çay içelim. Ata men daşary gaýlan gaýdaýyn. Bolýa, daşa gitmeň oglum. Boraty. Çay şekem sen. Içesim gelenok. Ata, adyň hani? 1, 2, 3, 4, 5. Durmuş mesli göz yetim. Göz yetimiň çägi ýok. Men elmydam gözledim. Gözlemegiň çägi ýok. Näçe ýol bar, ýoldalar. Beýiklik bar, çuňluk bar. Diýýärler sen gözleýäň, ýolyň ýerde ahweti. Hani sen bir o baylan qaytmajakmy? Kakan halynyň habar tutsaňa gowurdy. Barasyma öýle tawa. Ýene gahar edip koru edip gorkýan. Hay geldi. Şundan ömür görürüm ama. Birini garrayas geldi. Ýön kakan madyr aýtdy. Atawa sizi men ýanyma kaka mi berdimi? Ýokla aýdýan näme? Senen tegim kakan tanamansın o. Səhət dostumu bolup görsün görsem, yüreğim ağrıyor. Şol ýöküzi için hümledip yer. Soňky dogra bir hili ogram ýokşa. Oňa näme bolýar? Näme bolýany bilesiň gelse, bar gaýtmaly eken naho. Maşallah, oba öçüp ýaşaýarly temeden ok. Näler düşündürjek bolýar, bolan ok. Kakamada şähre öçüp gelýär diýsem, eden ok, onsoň başym çaşdy. Maňa bu zatlar eşitmek ýeňil düşen ok. Men seň maşallah durmuşyň gorşasyn bilen ok. Ýöne şun billik geldim. Kakan uğru ýok. Oňa göz gulak bolmaly. Sen ho. Kakan ýepoglak. Sen düşünýänmi şoňa? Aýdýanyňyzy men düşünýän ataga. Ýöne siz näme? Men näme? Sizem owada ýek ahry. Oğlunuz bolsa bärde.
Siz ekelige nähil kanagat edýäňiz. Siz şu towary öz ogluňyza berip gördüňizmi? O näme diýär? Gepim tümmekleri hamen maslahatım. Men aydandan marada oýlan geldi. Men gideyin. Sağ otur. Batırcan geldi bilen gurrumuzu eşitdinmi? Ogu eşitdim. Hine, munyun bolman roğum. Sana entek ullun gurrun dinlerden iyir. Bu zatlara sen entek ağın yetirilmez mi oğlum? Ha, neyme durdun oğlum? Ata, men seni hiç rahat yaka koymarım. Gaty kysmata sakla. Soň uçup goýar bolýarmy? Uçurarım. Ata, men sana bir zat aýtmaly. Aýt. Barmysyn seni aýt. Sen hiç kaçan oğlumuzun islegine karşı gitmeyeceksin. Söz ver. Sen nämeler aýdyp dursun Nartaç? Men haçan oglumyzyň ýa-da sen isleňize garşy gitdim. Men siz üçin bar zada taýyn. Sen onu bilýän ahry. Adam yaşa diýen söýüdür. Biziň söýgüýmiz şeýle çuň bolansaň. Men sen bilen nirde ýaşamalam bolsa razy boldum. Ýöne biziň durmuşmyz başgaça da bolup bilerdi. Ata, biziň ikimiz ýokara kujahy bile oturduk. Onsoň sen maňa düşünýärsiň. Biz oglumyzyň erkini elinden almaly däldir. Sen men baýdanlam kyn görme. Men diňe oglumyzyň aladasyny diýen. Han koşuş. Sen näme diýsen şolan bolar. Sana diýen şerek. Ha? Ne diýen? Ata, men guşlarga görýän. O boda men ýanymda bolan bolsaň, guştaklar. Hı? Gideli ova oğlum. Häli ulugly görüşdüm. Bilemek diýerler. Galmal bolýarmy? Biraz garwanalmy? Aşykdyňmy? Buğdayma gaýetmi gelýär. Bohu, buğdaymak. Han onu buğdaymak ýelýär. Salamu aleykum Yaşyry. Wa aleykumesselam. Sağlıkmy oğlum? Ýaşy. Gelin geçin. Ata, sen näme üçin biz bilen ýaşamaýan? Wah, oğlum. Men goşda malisimle ýaşamaly bolýan. Onsoň towşana dowduk depe diýipdirler. Men oban taşlap gaýdy bilem o. Düşünýärmi? Ata, şuň ýarş boldy. Men öz garşydaşymdan ýeňildim. Wey. Bir bolmaýan da däl oğlum. Her kim bilenem bolup biler. Ýarşa kakam geljek diýip gelmedi. Ine bu olup bolmandyr oğlum. Kakan geljek diýip söderen bolsa, onu gelmeli eken. Diňe ejem geldi. Olam bolsa ýarş gutarýança daşymda garaşdy. Daşymda garaşdy? Ejem men çykyşym görmäň ýürüm çydamaýar diýe. Ha, ana gördüňmi? Garşydaşyňdan alýan urulundan heder edýändir. Ýene ýüregde düzen o, düşünýärm. Hemmelen kakalar gelýär. Diňe men kakam gelmeýär. Onsoň kakama kaharet garşydaşymdan ýeňildim. Ene, munyň golun bolmaýar oglum. Ýarş näme üçin geçirli? Huzur gaýratyny başarynyň görkezmek üçin geçirli. Anha ertesinden pelwan çykjakmy ýa çykmajakmy? Şu soraga jogap berip bilmeli. Onsoň orta çykdyňmy? Bar aladan goýup garşydaşyň bilen bolmaly. Ata,
Inni yanlışım qaytalamarın. Onha men ömrüme çoponçuluk edýän. Maallamyň diline düşünýän. Olar hor saklamak bolmasa bolmaýar oglum. Bir yerde sen diňe öýdüňi der, saňa anam bildirýäniň ýüzüň gadar diýen oglum. Maňa bu arada aýla gaýtdy. Aýla gaýdan bolsa dogry aýdypdyr. Onha nesip bolsa olalarsyň. Gerçek goç ýigit bolsaň. Watan gullugyna gidersiň. Watan sen ýaly gerçekler gerek oglum. Ata, ina görersiň, men ýarşda üstün çykaryn. Ay berekella. Hani bu gaýmagy. Alo. Ha, aşır senmi? Öýe gelber. Bizden bar ýasadyr. Hawa, öýe gelber. Hay, bizden Batyrjan bilen bar ýasadyr. Ana aşır düşow, bir käse çay içeli. Yok atağa, men gurbana garaşan, yine şähere gitmeli. Ya hey. Senem mudama gyssanma şow, yer bolýa sag bol. Salam elik atağa. Sağlıklı dursun gelin. Sağlık şükür. Getir Tamam, başına. fena gowmy how. Salam aleyküm ata. An tanşol. Salam. Dostla şowmyň men. Salam. Ata Batır ben aýlany aýly. Barın aýlanyň hani. Ýeri Batır gideli. Batır getir gaşlaň. Salam elik atağa. Sağlıklı gaýdym. Qar ýagny ýerdeka, sürdemi? Aho, kena. Batır gelin beni. Toyuq diýär. Bora tağa. Eşitýän Batır toýuq diýär. Awa eşitdim. Hani. Batır gowulukman çür. Al oğlum, yenemiz. Noş bolsun. Fena gelmeýik. Batır gel. Maňa ady Serdar. Maňa ady Azim. Maňa adam Yakup. Men bolsa Batır. Ýeri Batır bagşy diňlemän eýdeli. Ýöri gideli.
Rena gelgin biz size garaşar. Batırcan geldin mi oğlum? Sağ ol başı. Berekeli. Alo. Nazar oğlum sen mi? Oğlum oğlum. Biz biraz eglenmeli olduk kaka. Batırcan qoğumu han bir telefonu gürleşeyin. Alo kaka, salamu aleyküm. Gelen yok mu? Ecen bilen gürleş oğlum. Alo. Batırcan bağlan. Goğum ýagdaýlaň oğlum. Nesip bolsa bağlam, ýene 2 günden vararys. Batır? Batırcan. Näme boldy? Goýdy. Yeri näme ol oğlum? Yine kundan gelýärsiýer. 2 günden gelseler näme? Geliversinler. Ataň ýany köpürek bolsun da. Ondan dur ho. Näme boldy? Gaýga diýenne. Getir ýedin aýlap berin. O men bilen näl, sen bilen gürleşesi gelýär. Cemal bet etsene. Sen onu lälektir diýen. Goý kakam ýanyna bolsun hiç tat bolmady. Hani ýöre. Häzir çäre başlaýar. Giýjak almaly. Cemal? Näme bolýar? Bir hili başym aýlanýar. Başyma aýlanýar. Howa. Sen otur. Men häzir gelýän. Batır, sen nerede? Batır! Ey Tanrım! Bu ne ehil böyle buradayım? Batırcan! Ay, ne diyemey oğlum? Öldü diyemey öldü. Ata men möjek gördüm. Möjek gördüm? Nerede gördün? Hani Hoğutay'da gördüm. Han sen berde dur hani? Doğru. Möjeklerin izi var oğlum. Batırcan, häziriň özüne owa gitmeli. Näçin ata? Bizlerde mihman ol galar diýmedimmi näme? Diýdim oğlum, möjeklerin berde näme isleýänini düşünüp bilim oğlum. Biz öz goşumuza gitmesek bolmaz oğlum. Ýör hani, goşa barali. Ýör oğlum. Bir möjeklerin ýerlerde näme işläp ýörüne hiç düşünüp bilim oğlum. Atağı, näme pikir nedýär? Wagşy möjekler barda oýlanýar. Möjekleň emäs obada gurrun köpelýär. Ýöne şolary mert haýwanama diýerler. Hawa. Onuň dogry. Olaň mertlik hakynda söz ýokdur. Diňe möjekler özünden ökde. Özünden güýçli haýwan bilen uruşy bilýän janawardyr. Birden çakmışykda ýeňläýseler, namys edip garşydaşynyň gözüniň içine seredip ölüp galýarlar. Atağa siz oğlun wagtyňyz möjekleri öle bir çukurda galypsyňyz. Dogrymy şol?
Ata, sen näme möjekler bilen bir çukurda galdyňmy? Gurun bereň de atağa. Nädip çukurda galdyňyz? Şöyle içinde könüden galan yarını kummasan bir kala vardı. O kala vardı yaşlılığımız kän urun vererdiler. Biri o harabaçılığın yanına barmağın arvaqçın madır deyip korkulurdular. Yine bir yedek hüçlü yağış yağdı. Şeyle bir yağış yağya, şeyle bir yağış yağya. Şemal bilen yağyan yağış bütün dünyanın su etti. Ay menem näme? Yağış diňen soň günläýinip galan içinden geçäýnidim de. Howada magaly garapdy. Ana ondan galan ortasynda boş takırlyk ýerde suw ýoglanyp zarasan ordan etjek. Ayağım batanmam şollu bolýyn. Yer opuryp aşaklygyna gaýtsam näme? O möjüň şu ýere nädip düşenler? Seni de sen de aklım hayrandır. Şu gala varada her ilimuşmuşlara var ödü. Atağı, mene he şu galanı oruyan ruhum kadip pikir ediyen. Ha, ruh diyene. Hay ne bileyim. Mene şu edek böyle möjük gördüm. Kömek edin! Kim var? Bana kömek edin! Hey! Adam var mı? Kim var bu yerde? Kömek edin! Kömek edin oğlum! Bana kömek edin! Kim var? Yine bar bolan waka. Hay atağında tätin urunlar kändir batyrzan. O atağa täsin botdur. Men muny hiç açan ýadymdan çykarmaryn. Ene koydum berdi ağa. Kılıgına eýeti beletdir Odun bolýan. başına varali. Bizem seň ütin tanarsy bolduk. Tölemek outlen bar. Ho, batyrzan, gelen oğlum gel otur. Ata, ben amaňa da örkezjek diýe. O ýer berip gaýran alarsyň diýe. Be, ay pena bir yerlere beletdir oğlum. Bu dağlarda täzin zatlar kändir. Soň üçin gudarat gören isen dağlara bar diýip aýtdyrlar. Waq bulatlar görmäge göz berer. Gözüm ýagşyny görtünni de gutar da, yaman emödün görköder. Bir danadan dünýä nirden maslanýar diýip sorapdylar. O da iki gözüňden diýip jogap berdi. Ata, o näme diýildi bolýar? Näme üçin gözüňden başlanmaly? Bir diýil oğlum, göz görmeli. Ýöne nämen görmeli? Ine sorak. Bu soragyň jogabyny böli batyrzan sen özüň tapmaly. Gözüň görmeň zady görüp dursa, kulagyň esmeň zady esip dursa, ey oňa ýetesi näme bar? Waq näsin aýdýan? Durmuşda ähli islen zadyň bolaýamy näme? Ynha biri ýagşylyk etseň ýagşylyk diýip düşünýär. Ýene biri tersine. Ýöne bir zat bolup belli. Durmuşda ähli zatlara öz ansabyň bilen garamaly oğlum. Sen dogry aýdýan ata çopan. Ýogsa göwün şunu çorap nevzine haýdym ýerlerim tapylýar. Ana, şolar ýerlerden gorkmaly. Aho da kallaşlar. Batırcanı bir wagtyna öňül olçak bolýan olaymy Alik? Bir aýdýanlamaz batıl üçin gaty irak bolmagy mahmal. Ýöne bilip goýsa ýagşydyr. Bu zatlar barada näçe gürlesen gürläp oturmaly. Ýöne hakykat aýtsam, ýagşylyga ýagşylyk bilen jogap bermeli. Yamanlyk ol bir de görkezmesin. Dogrudan sakallaşlar. Au!
Dinle watır, häzir ýene dowlar. Eşdäňmi Batyr möjek sesini? Owa eşitdim. Bu dağda möjekler köpmü? Elbetde köp. Men sana möjekden köp bolan dağynam görkezerm. Çynyňmy? Elbetde çynym. Kahraman goşdany zoga gitme diýe. Gudy daçan möjekler bar diýe. Wuf! Beýtme pena. Wuf! Beýtme diýen pena. Oýna diýen Batyr, inde git şolly, men gideýin. Sen masa diýinjiň al. Men erti sana dağlara görkezerm. Bolýa sag bol pena. Giýjäň rahat bolsun. Sag bol. Pena ertir, ýüret gelin garaşýan. Sag bol Batyr, giýjäň rahat bolsun. Sag bol, sen kim? Alelwan güllerden kalıp durduman, geçen günlerimden yok menne arman. Güllerin iyisinden serhoş basman, sehranı diysen ey, elheder aman. Sehram, sin mödürküm, sırrın açmana. Yer ver köküm, uroyun sana. Ata sen näme gaýgylanyň? Wey Batyrjan, yataň okma oğlum. Adam näme? Gaýgysy da heňlenýär, şahatlandy da heňlenýär. Ata möjek sesler eşdilýär. Olar daşdadyr, arkaýyn ýetber. Ýok ata golaydan eşdilýär. Uğur dağdasan uğurt gelir, iki gözü dört gelir deyip eşitmänmidin oğlum? Uğurtdan korkan köpek saklar deyipdirler. Sen köpegin kän ahry, özlerim karadan aýtmaz. Näme korkýan? Ýatyber arkaýyn. Ani durgany? Näme ata? Sen men şu şopon taýagym bardy soratdym. Şopon taýagyny bir goýunçynyň öter, 1000 goýunçynyň öter. Şoponun ayağının yetmedik yerine tayağı yetýänler. Şunu bek belli oğlum. Baratı. A belki bu tayağı senin götüresin gelýändir, he? Batyrjan. Götüresim gelýär. Berekellah oğlum. Berekellah. Korkma da yatver. Senden tamam olur oğlum. Korkma ata. Hani yer bolýa? Yatver oğlum. Daň atyp barýa. Men maýlar öýre çykaraýyn. Aho, Ansel. O firine maýlanma. Ora taýga. Hey. Ha. Haydi. Haydi. Ha. Ata, selamun aleyküm. Ha, Penajan, turdun mu oğlum? Var hani dostum, turdu. Var atağı. Hay. Batır, tur daňatdy. Aynen. Sırları öre var ya, görjek diýdiňe. Batır, turun ýokmy? Akşam kıyılanmayacaklere şu taraftan gelipdirler. Mağallara da demedirler. Neye mi öldürdüler ki? Hey! Aha, yağmur! Ha, neye mi duysun? Aynen ahir bari. Aylan. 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 Hay. Aylan. Hay. Geç Aylan. Ha.
Entek süre çıkmağı hovultmağım. Möcek gelipdir. Ayağıydın gördüm. Doğru. Öldürüm şu tögerekte hok. Be. Doğru. Sen berde ol. Özüm aylanar. Ora tağı. Batırcan han geliveri oğlum. Büyük möcekler bäriyen gelin olaymasın görülüyor. Ana, İzlan tädediğini görýän oğlum. İyi de var. Ana da. Han otayda da batı. Görýän oğlum. Yine berde de var. Be, hayran alaymalı. Qaytalan yaro. Näme qaytalanýardy? Geçen atırın ayaklarına türe müyücü ordu tuttu. Ana şonla bir olarak bir yerlerde bir dedimçi yetmelilerini düşünürdük. Ata ne dep düşünürdünüz olar möjege? Müyücüğüm olsa düşünürdü oğlum, düşünürdük. Kurt yok diyemem halkasına deyiptirler oğlum. Yadıma düşe. Şu yıl kurak geldi. Üstesine de müyücükler köpülüp mahallamıza ulziyan getirdi. Ondan olan karıştığını görüşmeli oldu. Kurt değmen oyun asma diyenleri oldu oğlum. Durmuşda Kurt'un oyunu başlasa ol yani ki. Bir ağdayı görmek katı ilginç. Süre giren müyücükler bir yada iki tane mal bilen olmaymayalar. Bir ağdayı süt bilen aylar yerler. Anonsan näme? Maleyleri olum yoğuna yanmağın alıdısı benim oldu. Ana şonna ağlı baylanmak Kurtları oyun görküzdüler. Öğen korka saymasın. Yine ayağı. Şu kolayda olmadı. Ana, o tarafa var ya. Ana! Gördünüz mü? Seret! At onu! At! Durun atma. Neyem ol nasıl? Neyem şu Atma atmadı? dedim mi? Atma. Sana neyem ol yahu? Düşündür. Seve o möcük yekede. Şu doğrukta on çağlarım hükman bolaymalı. O bizi çağlarından daşıştırmak isteye. Onu öldürsek günahı ağır var. Ata, sen aydiyanın neyemi? O men mağarlanma kırdı. O günahım olmadı kalkışam. Men aytacağımı ayttım. Möcüğü koyuverirsiniz. Ata, sen diyenin bolmaz. Şun çögellep inni biz bu hayvanı koyuvermeli mi? Düşün, o bizden çağlar için aman nileye. Eğer biz hazır o möcüğü atsak, onunla bizim hayvanla tapavudumuz ne mi? Eğer siz şon tapavudunu bilmeyen olsanız onu atın. Atın varın. Barın atın. Bu arada ata, onunla men oğlanları alıp kaydayın. Ata, kendine ene möjegde on çağlarından galas edipsin. Hava oğlum. Bir de tavavadan gelen yol yürürlüğen saklamalıyız. Saat her kimde olmalı. Kudreti uyuşlu dünyanın dörüdönünü hem medatları birbirine bağlı ediptir. Ondan dövmek kurmaktan ansattır. Ata, o näme diýdiň bolýar? Muňa näil düşünmeli? Entek sen yaş bolýan oğlum. Ha wagt gelir. Ana şonu düşünersin. Gör hani. Ata, men eýäm ulannym. Köp zatlaryň bilýän. Berekella oğlum. Dostum bir gut bolsa dağlar elter. Dostum bilir bolsa bağlar elter. Men seni bağda dağda elterin. İlimden galma. Arkaýyn ol galmar. Kuş gerek diýseler sapanlar alym. Kurt gerek diýseler kapanlar alym. Bena goş kılar aýtýan. Sağ ol Batır. Batır, ina şu gören dağlanda möcükler ýaşaýar. Olar dağdan dağa aýlanşyp awy diýerler. Olar käbakal bu dağdan o dağa da geçýärler. Kakam olary görýän niýe? Bena, sen bu dağa da geçip gördünmü? Elbetde gördüm. Bize ýerde mal bakýasa. Serit Batır, o görünýän owlak gyzlar bizinki. Biz olary enelerinden aýyr saklaýar. Näçin olary enelerinden aýyr saklaýar? Sebäbi olar ul sürüni eýgermeýärler.
Batyr serep oğudan ullary Hayran alaymaly. Hey! Zatmanı usulçan. Hey! Zatmanı lanet ya. Hey! Hey! Batyr, ina şu dağda taýmaz, lese uşupdyr. Şu gaýdan bolsa, ganyma gaşy durup, okatypdyr. Atam bana rowaýda aýdyp berdi. Ören ultätin gaýa, beýikligine hayran almaly. Ağam o rowaýatyň suratynam çekdi. Men saňa o suratları hökman görkezem. Batyr, şo görnýän garaş taýmaz bilen uşup bolmaly. Soğuş rowaýatda ba. Hena! Ho Mehmet ağa. Gel ho bana kömek et. Mallar qaytar ali. Bor Mehmet ağa. Batyr şu ýerde otur. Men häzir elýän. Durmuş mesle gözyetim. Gözyetimin çägi ýok. Men elmi dam gözledim. Gözlemegiň çägi ýok. Näçe ýol bar ýoldalar. Beýiklik bar, çoňluk bar. Diýerler sen gözleýän. Ýolyň ýerdak betin. Korkamak meni iştattın. Aydın gözden korkamak. Doğru sözden korkamak. Qayta her gün her ayım. Söyleyen olar gayım. Ajdarhanı getirin. Men neşini korkken. Korkken yaka bir zattan. Korkaklardan korkken. Men korkamak hiç tattın. Men korkamak hiç tattın. Men korkamak hiç tattın. Batyr! Batyr! Nerdesin Batyr? Men korkamak hiç tattın. Men korkamak hiç tattın. Atağı! Batyr gitti! Atağı! Salamu alaikum. Salam. Cemala Tayvan'ı görüp bolmamyka? Çepden ikinci otağı. Sağ olun. Sağ olun. Ala dağalar ýaly zat ýok. Siz basym köpelersiňiz. Cemal? Bu mu ýagdaýlaň? Nadar, muň beýikdigini Cemal. Belki Batyrjany kakymyň ýanyna goýarsa? Nadar, sen aýdýanyň näme?
Men bu arada sen bilen öňden gurulşykdym. Düşün Nadar. Çağan erkini elinden alıp bolmada. Cemal, men düşünýän. Bu yerde yekemen radylygym yeterlik değil. Eger Batyrjanyň özü göwnesi näme? Sen şonu näme diýersiň? Bilmedim de Nadar. Bilmedim. Ine görürsiň, Batyrjan garşy bolup durmaz. Men kakam bilen bu arada gurulşörün. Maňa diňe sen radylygyň gerek Cemal. Muň üçin biziň gowy oýlanmagymyz gerek Nadar. Elbetde oýlanyrys. Bu arada Batyrjanyň öz pikirinden bilersiň. Maňa radylygy gerek. Bilmedim de Nadar. Men sana düşünýän. Ýöne men Batyrjanyň gelejegine mala dediýänni. Sen alat etme. Şuň bolan şatlykly habardan soň hemme zatlar gülýaly bolsa gerek. Bu gülleň owadanlygyny. Gyzyl güller, elwan güller, owadan güller. Ehdaga alada derýaly zat ýok. Belki şeýle bolsun. Ölen oglanyň ýagdaýy gowy. Men ýene geler durar. Bolýa. Sag bolun. Sag bolun. Sagaman marın. Möjegin çağıdırın çaltırak elesine oğuşurmalı. Yoksa o möjekten her rayada karasaymalı. Edağa nene olsun? Oğlanın yağdayla kovu mu? Yaxşı, sağ olun. Alada derýaly zat ýokla. Yağısı olsa kovu da. Ey Tanrıyım. Geçtiği olsun da. Be. Atağa çağırdyňyzmy? Hawa, mahallyň ýanyna bar. Menim häzir barýan. Bolýa. Dursun gelin. Batyrjan Turnatyň hädaň ýanyna bol bersin. Men mahallyň ýanyna bar gaýtmasam bolmaýar. Çay içmersiňizmi? Ýok, gyýdym. Çaýlap oturmaýyn. Men basym gelerim. Meni orqama qiyştatdın. Meni orqama qiyştatdın. Vay, Batyrjan näme bol saňa? Batyrgan aýdyňmy? Hawa batyrgandyr. Be, hayran alaýmaly. Näme bolsa kaldys? Ene möjegin gudullap görşi innaýan boldy. Men pikirimçe möjekleň gyýkylygy şo çawadan soň başlandy. Möjegin çawa näme daxil bar? Yeni möjek oýda çukur galyp çağalýar. Soň bolsa fil suwy gelip möjegiň çağalaryny başga bir çukur atýar. Möjek çağalaryny çukurdan çykaryp bilmeýär, ýanyna da hiç kim goý bermeýär. Ýöne kim bilýär, başgaça bolmagam gatakmar. Dogry aýdýan Berkeli. Dogry. Başgaça bolmagam gatakmar. Şeýle bolmaga. Bir näme de bolsa oglanyň çöreği bitýäneke. Suwun gurasyny özüni bilmeýän ýatyrka çopolnamyz üstünden maraýpdyr. Ýoksa kim bilýär nämeler Ena bol. bular näme getirdiň? Batyr suratlar morgajak. Bolýa, soň derre oýa bar. Batyr men sana suratlar getirdim. Gel göreli. Ýür gyýdym, men seni ýatyraýyn. Bu suratlar taýma zewrawaýatynyň agam çekdi. Men sana Batyr häzir şu suratlary gara rawaýda edip bereýin. Ýadyňdamy? Bu arda sana dagda edipdim. Hawa ýadymda. Sen agyň hakyky suratkeş. Hayran alaýmaly. Taýma zewek tewil kakdy, nama aýtdy. Adamdan gowuny galkandyrdy. O sewişlen birine agyr erelendi. Yüzüne şikes etti. Hiç kim görmez ýaly yüzüni ýapyp gezdi. Ol odan çykyp ýaşady. Güllüň bir ýerinde ýagy gelýär diýen habar ýaýrady. Adamlar goňşy kentlere kömek üçin çapar ýolladylar. Özleri orada dağı çekilip kömek araşdylar. Taýmady we kömek araşyp durman urşun gamyny idi. Adamlary döwüşe çağırdy.
Ol göçün owa aýlany, tewil kakdy, nam aýtdy. Arnamusdan gelmeli. Kim var bunna? Anima karşı duruluyum. Olur bilen karpışalıyım. Hey, kim var bunna? Hey, adam var mı berde? Kim var? Hani seslerim kim var buyurdu? Taýmazbek şu aýlap bölüşüne gurupdan gaçan Akbaýyň üstünden barıpdyr. Ve palim, vah vah ey. Derdini men alay, sana näme boldy? Seni goýup gitdiler. Eýsem sen bu owan gorulçysy bolmadymy näme? Agar söwüşlerde anyma garşy yüz durup, jene biz bilen deň girmedimmi näme? Söwüşlerde anymyň itlerini çeýneyişmem ýadım. Men sana gardaş diýerin, gamly günüm sırdaş diýerin. Ýöwrük bolup ýapyşsadyň, uýuşly bilen garpyşsadyň. Hakda Allah enaýet eýlese, sana ýeni ömür berse, we palim. Ey asmanlaky gara her kayalar başını hevurtku tutan, Kadir ulu tanrıra yakın uçan, cümle uçlar sultanı, ey çal garuş. Hakta Allah yenayet eylese, bu canavar bir ölmese, sen ne değil ölmese. Tanrım, öz canımı kayırmadan, bu canavara ömür ver Tanrım, ömür ver. Super söt, Tanrı'nın kudreti bilen Akbaýdan gidişdiripdir. Taýmaz. Basym ýağış ýagar. Sen ýağışa edille, suwundan iç. Derdiňden saplanarsın. Taýmazbek bu kudrete hayran galyp Akbaýyň aýdan ölen bolupdyr. Super söt, gök gümürde ýagşy ýakdyr. Taýmazbek edilip ýagşy suwuna çykdy. Şeýdibol derdinden saklanypdyr. Ertesi Akbaý Taýmazyň ýanyna barypdyr. Taýmaz. Çar tarapdan goşun sürünür. Sen olara 3 tapar ok atarsan. Atan okluň boş geçmez. 3 derkerden başına yetersin. Bu ýagdaýy gören goşun basga düşüp ýygyna döner. 3 okdan artyk atmagyn. Taýmaz söwüş meýdanyna tarap gowlapdyr. Ben size 3 tapar ok atarım. 3 derkerden başına yeter. Olsan bariňiz gömmük gidersiniz. Taýmaz bu hatara duran goşuna tarap ýa çekip 3 tapar ok atypdyr. Atylan okdan boş geçmänni. Idil Akbaýyň aýdy şýal bolupdyr. Bu ýagdaýa hayran galan goşun ählisi birden Taýmaz öge tarap ok atypdyrlar. Emma atylan okdan ýekejesi de Taýmaz öge degmän asmanyna ýitirim bolupdyr. Bu gudrata hayran galan goşun gorkup ýyzlerine dönüpdirler. Şeýdip Taýmazbek Akbaý bilen Ganyma garşy durup ýurdu gorapdyrlar.
Hov Amalcan, yukarırak. Yukarırak basın. Oğur atağı. Kenacan, ağır deverek. Yok ata ağırdı. Kena, O atağı. hani gel oğlum Merik. Ayrıştır şu yerlerini. Var atağı. Kaka salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Sağlık mı oğlum? Şükür sağlık. Atağa salamu Ha, aleyküm. sağlım kakao. Oo Elinin şükür sağlam. sağaman geldik. Batırcan, oğulhan atamız yer üstünde cepa çeken oyununu rahat tapar deyiptir. Batırcan oğlum, bir nahal eksen yaşın bakıdır. Salamu aleyküm Zaheda. Oğullar sağlık kuruluk budur. Sen oğlum çörüğün bitine keni. Bolsa da çopollarımız seni altında tapayıptırlar. Babamın eşittim. Yöne sen aytman etmen gidivermeyen olmaya. Menin qaytalaman Tehdağı. Ine munin bol ya oğlum. Salamu aleyküm Tehdağı. Ve aleykümselam. Ağırma vurayım o. Ağır olun. Özünü de bağırmağında. Sağlık kuruluk budur. Şükür. Birin mün olsun. Aydanın gelsin. Tağır el kadın. Atağın aktığı yaksı mı? Hova şükür. Tuğlemen yaxşıla. Emmek bot geçti olsun da. Atı da var yan mı? Hova atı da var yan. Olya, olya. Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Salam. Sağlık Salam. kuruluk mudur? Ana oğlum. Yer. Yer hani. Batırcan. Çölünün, dağının öz kanunu vardır. Bir yere gidecek olsan hükman soramalı oğlum. Yoksam adaştan iyiliğini tapmarsın. Yine Batırcan, şu bağlarımdan özüm yetiştirdim. Ne hil hayalaptır. Bu bağlar yılın yılına bol hasil ver ya oğlum. Enem öcan çağalarına nem olur? Olar bana değmediler ahirin. O meselen atan bilen bile çödürdü oğlum. Yena tüçün perden timmedattan iridir. Bu insana hayvana kanunu dat. Batırcan, yine möcüğün sana topalıp çağalarını koruyacak boşuna sen düşünmen ahiri. Tehdağı, men sizin oğlunuzu gördüm. Sen onu nerede gördün? Sen onu tanıyamadın. Atam bilen sizin oğlunuz gürleşenini men olan yanınadım. Oğlumun şol gidişi oldu bizden. Tehdağı, o nem için gitti. Ay qaharda. Oğlum Aşşavada okuğa girdi. Sonra Aşşavadda kalıp yaşaydım dedi. Men ona gelle çoponçuluk ettiydim. O da men diyen bir etmedi. Batırcan, men bütün ömrümü maliyetime gezdim. Doğruyum aytsam oğlumdan bıdatlara qaraşmanım. Onun mehrem 10 yıl geçti. Olongam sizi göresi gelyenler. Vah, mene maqtıcaqlam görüzüm geliyeli. Oğlumun yanımda olan kim değil. Men size düşünyen. Öz üstüne karşı gidip yaşap bolmadı. Menem kakam yarışa gel çıkışım görmen isteyene. Emma arduğum amalaşman Nura. Oy arduğumun amalaştım. Batırın kakası geliptir. Çağırıyorlar, yörün baralıyım. Kakan geliptir, yür gideli oğlum. Yür. Kaka salamu aleyküm. Salam oğlum. Batırcan, sağlık mı oğlum? Kaka açan geldim. Yan ellim. İnnem iyidime var ya. Gideli. Kaka, ecem nama gelmedi mi? Ecen yaramacak kol ya oğlum. Ondan yeki gelmeli oğlum. Sen koşluğunu alandırın. Gideli oğlum, vaktim yok. Münani. Atam nama diye gitmeden ön atamı görecektim. Atağın bilen guruluştum oğlum. Hem bunun dağıtlardan havarım ma, hem dağıtlara ayıp berdi. Sen neden işindirim havarım ma. Qalanın öyde guruluşur oğlum, kıstanyan men. Batır, Karış! Biz hoşlaşmadık ha! Batır! Yeni de kussami.
Hava. Oylan yan. Akışım gelýär. Bu kıssa durlaya. Akıllı zama, qowzama den. Saplaya meni. Ehli geçenlemme. Nazar aylayan. Serede otursam. Şeyle kıssadı. Geçen yolun. Görünereken has ayan. Ey Tanrım. Korkuyum özümde. Ocağımın oğdu sen ya. Onu näme çağalar? Men size bahar bayramı münasibetli deyin çalışmyoksumynny. Düzmeyip gelmeňizi tapşyrypdym. Öz düşünjäňizi çeper beýan edin diýipdim. Men ýene bu barada size näme diýipdim? Han ýatlaly? Owa gelip aýdyber. Men sizin oy pikiriňizi düzmäniň mazmunyna görasym gelýär diýipdiňiz muallim. Berekella, oturay. Hawa, diýmek men aýdan zatlamy ýadyňyzdan çykarmansyňyz. Hanany kimden başlaýar? Kim öz ýadan düzmesi barada aýdyp berjek? Men çykyş etjek muallim. Geç Batyr, berekella. Biz seni üns berip diňleýär. Maşgaly başgalam. Men bu düzmäni maşgaly ocağynyň mukaddesi barada ýazdım. Bilmeýän zatlamy bolsa atamdan soradym. Berekella, bilmeýän zatlamydy bilýänlerden hükman sorap durmaly. Diňleýär Batyr, dowam ediber. Atam maňa her zatyň gadar gymmaty hakdy. Ýaşyň geçdigiçe gowy düşünýärsiň diýdi. Şoň üçin öňe öten ojaň odan söndürmän saklap, mähriban adam bolmak biziň her birimiziň borjymyzdyr diýdi. Şonuň üçin persent wagty ata-enesine goýan hormatyndadyr diýip belledim. Berekella, sen dogry belläpsiň. Biz öz enatalarymyza minnetdar bolmalydyr. Sebäbi biz maşgalada kemala gelip, öý ojakda beýnimiz bekap, durmuşda öz ýolumyzy tapýar. Maşgala ojagynyň bagty biziň her birimizde. Biz haçanda giýiňden ýazylan taçak başyna jemlenemizde bagtlydyr. Çünki biz maşgala ojagyny öňü besip, ululup, ak pata alyp, durmuş ýoluna gadam atýar. Nesip bolsa sizem bu hakykata göz ýetirersiňiz. Ýeri siz men baýdanlan arada näme aýdyp bilersiňiz? Batyr! Batyr dur! Batyr! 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 Batyr dur! Batyr, sen ýazan düzmän hemmemize ýarady, berekella. Men düzmän size ýaran üçin begenýän. Golaň üçin sag bolun. Batyr, sen açyklygyň meni hayran galyrdy. Berde hayran galar ýaly näme bar? Batyr biz bilen içki dünýäsyny paýlaşdy. Biz ondan görel almaly. Sag bol Batyr. Men sen gollaýan. Menem gollaýan. Berekella. Sag bol. Batyr sag bol. Sana üstünlik arzu edýän ýoluň açyk bolsun. Bolýa sag bolun. Men öýe gelelim märi. Näçindir owa ýadyma düşýär. O ýerde bolan wakalar men gözüme geldi durdy. Atamyň her bir aýdan sözleri men ýadymda. Häli şun atamyň sesi kulağıma gelip dur. Batyr! Gel oğlum, gel. Şopursat. Töwerem gurşap alan ähli zatlar. Maňa özüni ýatlatýan ýaly. Men özüm ýene-de Edil dağda ýaldyydym.
Men öýe gelen madyma ýene de penaň beren suratlaryna seretdim. Pena maňa tebigaty goraýjylaryň ene möjegi ele salyp on çağalarynyň ýanyna eltenliklerini aýtdy. O maňa ene möjegi çağalary bilen bile şuran suratyna moýardy. Men o pursaty gözüme getirýän. Bu şatlykly habar men begendirdi. Pena dostum maňa garaşýandyr. Täze da atyn göresi gelýändir. Men oğusu geldi daý bilen urlaşaýyn. Oňa täze bara daýdyn. Goý kakasy bilen urlaşdym. Alo, salam, kim geldi daý? Nazaryň ogly men Batyr atagaň wagtygy. Men owadan geldim, kakanyzdan gördüm. O size garaşa, siz kaçan owa gitýäňiz? Şonu aýdaýyn diýip jaňatdym. Sag bolun. Inni bolsa men ýarşa taýýarlyk görmeli. Atenedin tanamadık, Tanrı'dın tanamaz deyipdirler. Sen bizi asla tanasın nelen oğa? Yok kaka beýle däl. Ýöne men bu zatlar saňa nädip düşündirjegim bilem ok. Sen maňa düşündirjegim bolma. Gogusy git. Nirde bolsaň şonda bol. Git şu ýerden. Alo. Ha, gellaga salam alaykum. Bitizmi? Haglypmy? Hawa ýagşy. Hani bir owa gidip gelmekdäki hyýalyň ýokmy? Owa gitmeli gellaga, hökman gitmeli. On wagt aýdylan ýaly. Haçan gitmeli diýseňiz gidibermeli. Onu ertir bile gidibersek nädýä? Bolýa onunla habarlaşar, sağ olun. Sağ olun, sağlıkta görüşelim. Ene ýarş wagtym gelip getdi. Men bu pursata köp garaşdym. Bu ýarş men üçin ultinagdy. Andurun, taklanyň. Batyr sen garşydaşyň etjek hüjümine taýyn bolmaly. Sen näme saklanýan? Urgulary geçir. Hani boldurma. Goronna. Emmelerdiň ýeňi şakda gürleýärdiler. Men bolsa, goý kim güýçli bolsa, şola meňsin diýdim. Men atamyň aýdyşy ýaly, ähli oý pikirim diňe ýarş bilen boldy. Netijede karşılaşmadan üstün çıktım. Kakamdan çıkışımı yine de görmedi. O yarışa giyeceğe kalıp geldi. Men ona sehelce de kakarlanmadım. Cemal, oğlun mutlu. Tuvaleme Batyrjan yarıştı yeňici boldy. Gutlayan balacığım. Kaka şu tigir görayınna. Gör oğlum, gör. Atam çıkışımı görün olsa di. Elbette görendir. Yarışlar çeleýälimde görkezilýär ähli oğlum. Atam bana yarışa atlaşıp öz başarjanlygyny görkezmegi düşündirdi. Ataň dogry aýdypdyr da. Ana şoň üçinem yarışda sen yeňici boldun. Inni yarışda yeňiş galanmaň nähil gogdugyny düşündiň gerek. Hawa kaka, bu ýerde anam gerek. Anam bolsa men ne boldy? Berekella oğlum. Men atama yarışda yeňjegim söz berdim. Beren sözümde de tapyldym. Ay tuwelim oğlum. Kaka şu tigirleriň borsam bolýarmy? Hawa bolýar oğlum, geç gör. Cemal, Batyrjan tüs atasynyň ogly bolupdyr. Atam bana kakam hökman yarışa gelip
meni gollamagyny aýtdy. Oy, ana, şoň üçinem geldim da oglum. Giýje galyp geldim. Meni ýaşda gollamadyň. Ýönünni bu hökmanam däl. O näme üçin hökman nä? Atamam täze aýaly, ol ýalňyz. Ol agtyklaryny göresi gelýär. Emma ol muny başarmaýar. Men atamyň ýanyna gidip ýaşajak. Sen nämeler diýýäniň bir bilýärmi oglum? Hawa bilýän. Men jeýle netije geldim. Nadar, bir zat diýdi özüm. Oglum. Eger bu seň özgelen netijem bolsa, men sana ýok diýip bilmen. Nadar, aýdýanyň näme? Cemal, bu oglumyň özgelen netijesi. Men iştat diýemok. Kaka men tigir sürsem bolýarmy? Bor oglum, bar. Oşratyr Batyr. Batyr sere sap bol oglum, ýykylaýma. Şunun özüne oba gidelim. Kakamy görüp gaýdaly. Batyr. Batyr sere sap bol oglum. Dur diýen Batyr. Batyrjan, seni göresimä geler oglum. Ýüregim sar. Ýüregiň sırmajy, men geler durar. Hany, gel gujagma. Mallara gura deken. Tuğlemi. Görataň näçe maly bar. Kömek edersiň oglum. Hawa kömek eder. Men oglum zordur. Elbetde kömek eder. Atasynyň ýanyndan nam aýrylmaz. Arkaýdan öreje atamyň bir aýdanyny gaýtadatman. Hey! Aynen. Hey! Salamu aleyküm. Wa aleykum assalam. Arma görüň. Atağan mallarmy? Owu atağan mallary. Atağan özü nerede? Atağa bağlanýanlar. Goşdadyr. Hani bir sehadaga da goşda muka. Sehadaga yorunca meýdanydyr. Men sizi tanydym. Şeýdip owa gelip durun da ho. Degenleriňe. Bolýanmy? Sag bolun. Bolýa sag bolun. Hani ýöre gideli. Berdi. Kim olar? Atağa bilen sehadaga oglary. Ha, tanamanlar. Salamu aleyküm kaka. Wa aleykümselam. Geldinmi? Hawa. Geldim kaka. Yer näme aýdarsyň? Men öz ýalňyşyma düşündim kaka. Gaty ýalňyşypdyryn. Men senden ötünç toramaga geldim. Men ýüregimi damada bär dedi kaka. Kimediň bileken baglanmaz.
ulolup gidipdir. Allah, olup gitti. Ondan merhem näme? 10 yıl geçti. Men günähim geç kaka. Yör öýe ödeli. Alelvan güllerden kalap durduman, geçen günlerimden yok menne arman. Güllerin iyisinden serhoş bu asman. Sehranı diysene el keder aman, el keder aman. Yaşıl şemal deyin, kanatlı deyin, gideyin gideyin, Sehra gideyin, bin Sehra'nın ayın, fila bir zaman, kocanı dinleyin, ödüm gürlemen, kocanı dinleyin, ödüm gürlemen. Aç kocağı Sehram, boynun çağlıdır, menin ehli bakım sana bağlıdır. Ödümü kıynadım, bollum bir çeni, ekit ey kıyratın, giyin Sehrameni, giyin Sehrameni. Yaşıl şemal deyin, kanatlı deyin, gideyin gideyin, Sehra gideyin, giyin Sehra'nın ayın, silah bir zaman, kocanı dinleyin, ödüm gürleme, kocanı dinleyin, ödüm gürlemen. Sehram sinmadır küm, sarın açmana, yer vermenem köküm, urayın sana. Sehram sinmadır küm, sarın açmana, yer vermenem köküm, urayın sana. Yer vermenem köküm, urayın sana, urayın sana.